Sany Saparov, Türkmen Döwlet Beden Terbiýe we Sport Institutynyň 4-nji ýyl talibi, Olimpiýa taýýarlaş fakultetinde okuyan. Şu gün janköýerlere köp sag bolsun aýtýar. Bize ýeňi şadanma uly kömek etdiler. Şunluk bilen hormatly prezidentimiz, hormatly arkadaşlarymyz, arkadaşlar we gahryman ferdarymyza köp sag bolsunlar aýtýar. Biz ýaşlar üçin, edip berýän aladalar üçin janlar sag bolsun, ömürler uzun bolsun. Şoň biziň tälimçilerimiziň görkezmeli esasyna biz öz goýup başarlygymyzy görkezdik. Her döwde biz garşylaşymyza görä öz taktikamyzy ulanyp hemde şol taktikany ýetgetmegi başardyk. Biz şu Olimpiýa şäherçesinde biziň sportla meşgulanmamyza üçin ahly mümkinçilikler döredilen. Biz şu ýetirgenleşigimizi iki wagtyny alyp barýarys. Ol gowy ýer üstünde hemde buzy meýdançamyzda esasy buz meydançanyň üstünde biz öz turganlaşymyzy alyp barýarys. Hemde ýeňil atletika, agar atletika boýunça biz tälimçilerimiň ýumuşlaryny ýerine ýetirýäris. Biz ýaşlara sport bilen meşgullanyp öz tugumuzy alatmana parlatmaga giň mümkinçilikler döredilýär. Biz hem şol mümkinçiliklerden peýdalanyp gahryman arkadaşymyza, arkadaşly gahryman serdarymyza köp sag bolsuny aýdýarys. Спасибо большое, что встретили нас. Очень турнир замечательный, город красивый, люди светлые, добрые, улыбаются, помогают нам. Турнир организован на высшем уровне, много болельщиков, красивая программа открытия была очень. Ну и все вообще здорово. С командой Турции играли, была напряженная игра. Они все время бежали, мы думали, когда они уже остановятся, но слава богу, забили, не пропустили. Спасибо правительству за организацию турнира, особенно президенту, что поддерживает все виды спорта, построил такие красивые ледовые арены, продвигает все виды спорта, не только хоккей.